Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanlarımız tarafından eyyam köpten bir meselede qayta sorular, hayışlar, teklifler geliyor. Ol hem bir neçe kişiler var, internette maglumat koyuyorlar. İsa Mesih'e iman edin diyorlar, İncil okumaya çağırıyorlar, Müslümanlara dil uzatıyorlar. Qaraz İsa Mesih'e iman edin, hem zat çözülür diyorlar. Şolar kim, neme çağırıyorlar ve şol hili ters akımlardan bir haber insanları aga etmek için nasihat etseniz deyip sonra teklif, hayiş uğrattılar. Şu dersimizde Allah Teala'nın yardımı bilen şul kişiler kim, neme ananıyorlar, neme çağırıyorlar, bunların arkasında kimler var, maddi yağdaylar nehilek, öz tarafına çekmek için nehil görünüşte hareket ediyorlar ve bilmeyen sağda Müslüman doğanlarımız, halk köpçülüğü şuları tanımak için nemeleri bilmeli ve esası hem şuların batıllığını ve yanlışlığını düşünmek için kavr bilmeli zatlar var. Şuların hemmesini Allah Teala'nın yardımı bilen yeke şu ağzımızda aydıp geçeriz. Birinci bilmeli zatımız Müslüman doğanlar. Bular kim? Yani internette İsa aleyhisselam'ı iman etmeye çağırıyorlar. İncil okumaya çağırıyorlar. Ve şuna benzeş zatlar koyuyorlar. Bular kim? Bu akım dini ve siyasi akımdır. Bu kişilere İncilçiler ya da Mesihçiler değil. Hristiyanlığın içindeki ters akımlardan hesaplanıyorlar. Hristiyanlığın özünde bir sürü yanlışlar var. Ama buna qaramazdan şol Hristiyanların özleri hem pravoslavların, katoliklerin özleri hem şuları öz içindeki ters akımlardan hesaplayalar. Neme ananıyorlar ve neme çağırıyorlar. Ellerindeki ütködülen İncil'i ananıyorlar. İncil'in yanı bilen Tevrat'ı, Zebur'u hem kabul edip okuyorlar. Pravoslavlardan ve katoliklerden tapavutlullukta Tevrat'ı, Zebur'u hem kabul edip okuyorlar. İsa Peygamber'e aleyhisselam Tanrı diyorlar. Yani Tanrı İsa sıfatında yere geldi, Huday insandan tenalli diyorlar. Allah saklasın şeyle ervet, küfür olan sözleri diyorlar. Yani Tanrı İsa olup ilki eşekli geldi dünya gelenine. Yani Tanrı İsa sıfatına girip İsa olup ilki eşekli geldi dünya. Son öldü. İkinci gezek atlı ve ele kılıçlı gelir deyip inanıyorlar. Onu öz dillerinden öz sözleri bilen İsa Mesih diyorlar. Tanrı'nın özü oğlu ya da ata oğul ve mukaddes ruh diyen ve Hristiyanlıkta dinden yayan üçlük inancına inanıyorlar. Üçlük inancına, ata oğul mukaddes ruh diyen üçlük inancına inanıyorlar. Ve dünyada parakatçılığın ve bağıtın dine şuların akidesine, şuların inancına inanmak bilen mümkün olacağına inanıyorlar. Ama üçüp Mesih barada gitara bilen ya da başka görünüşte aydımay diyorlar. Sadece şulan qovvarayan zatlarından birim şollar 3 milyonlarında aydımay derler. Ya olmasa işlerinden biri çıkar, eline İncil alır, özlerçe İncillip yani kitaplarını alırlar. Şunu okuyup verir, özlerçe düşünürüp başlar. Beylekilerim dinlerler. Ve bunları kim kolluyor? Bunları ve başka şulara mengeş akımları imperialist güçler öz bahvitler için ulanıyorlar. Misal için tarihte Afrika'da Amerikan ve Avrupa yurtlarının Afrika yurtlarını
ele geçirmek üçin alyp baran basbalçylykly hereketleriniň birim näme? Missionerlaryň üstü bilen herekete geçmek. Çünki näme? Şolaryň üstü bilen olary hristiýanlaşdyryp, öz düşünjesini şolaryň içinde ýaýradyp, özüne ýakyn tarapdar adamlar ýetişdirýärler we olaryň näme? Yerli halkyň özlerine karşı gelmegini azaldyarlar, oşo näme pese düşürýärler. Hatta Afrikalylaryň şol basbalan ýurtlaryň halklarynyň aýdan bir sözi bardyr. Haçanna agadan biziň ýurdumyza gelende oň elinde kitap bardy. Men elimde bolsa watanym bardy. Belli bir wagtdan soň agadan öz kitabyny meniň elime berdi, emma watanym olaryň eline geçdi diýe. Awa şol kitaby diýeni İncilde çagyryp, Hristiýanlyga çagyryp, awa şol ýurtlary basyp almak üçin imperialist güýçler şol we başga da şulara değişli akımlary missionerçilik üçin öz täsirini şol ýerde artdyrmak üçin öňem ullandylar, häzirem ullanýarlar we şu gurrunna edip oturan toparmyzy hem göz önünde şolar tarapyndan gollanylýar. Maddi güýç hem şolara näme doly üçin edilýär. Hususanam musulman ýurtlaryna jemgyýeti bölüp oňatmak üçin, beýnileri basyp almak üçin, pikir düşünje taýdan özlerine ýakyn we tarapdar adamlar ýetişdirmek üçin şolary ulanýarlar. We ýanky diýişimýär bulara gerek bolan ähli mümkinçilik berýärler. Özlerine wepaly hasaplayan kişilerine Amerika we Ýewropa ýurtlaryna raýatlyk almaga kömek edýärler. Musulman ýurtlarynyň şulaň düşünjesine geçen adamlary, şulaň sektasyna giren adam alyp Ýewropadan, Ýewropaň ýurtlaryndan, Norwegiýadan ýa başga ýurtlardan watandaşlyk almaga kömek edýärler, Amerikadan. We şol ýerlerde öz şol ýollaryny wagt edýärler. Şu kişilere dolu golluk berilýär. Bu hili sektalaryň musulman doganlar eýerjileri köplenç iki bölünýär. Bu hili sektalaryň eýerjileri köplenç iki bölünýär. Aşagdakylar we ýokardakylar. Aşagdakylar köplenç hakykatda özleriniň ulanylýanyndan bihabar. We allanan kişiler. Belli bir anancı ýok, boşlukdaky adamlar şolara allanýarda, ýüregi bilen şo ýola inanyp, bir anancı eýe bollyk mukak, bir özleri şo bir dine girdik mukak diýip ýören kişiler. Aşagdakylaryň köplenç bu syýasy zatlardan bularyň Qural hökümine ulanylýanyň habary ýok. Emma o ýokarsynaky asyl tepedäki duranlar näme? Alyp barýan siýasatlarynyň dollygyny habarlary bar. Ve öz işlerine hem şul ters akım sektan bir näçe nämeler we ugurlar var. Bulara yeni de musulman doganlar şu gurrunada oturan akımda Hristiyan Siyonistler ya da Mesihçi Siyonistler diýilýär. Siyonizm barada isleýänler has köprak maglumat tapyp bilerler. Bu açyk maglumat, kän maglumat bar. Hawa bulara näme? Hristiyan ya da Mesihçi Siyonistler diýilýär. Diýilmeginiň sebäbi bulara Mesihçi Siyonist diýilmeginiň sebäbi çünki bular ya da bularyň içindäki käbir toparlar Palestinada we Palestinaň töweregindäki yerlerde jöhütlere wada berilen topraklara inanýarlar. We şol pikir gollaýarlar. Ýagny musulmanlary şol yerlerden çykarmaly. Musulmanlaryň şol ýerdäki ýurtlaryny ele geçirmeli we şol ýerlerde Mesih gelmezinden öň öz inançlaryna görä elbetde Mesih ýani İsa gelmezinden öň uly jöhüt döwletiniň gurulmalylygyna inanýarlar, şu pikire inanýarlar. We şu pikiri gollaýarlar, şonuň üçin şoň üstünde hem işleýärler. Hereket edişleri we bularyň täsirine düşýän kişiler barada aýsak, açık hareket edip bilýän yerlerine Ýewropada, Amerikada bular açık hareket edýärler, hiç özlerini gizlenoklar, bularyň mümkinçiliklerine taýda giň, ellerine ulpullar aýlanýar, öz universitetleri we okuwlary bar. Hawa. Açık hareket edip bilýän yerlerine açık hareket edýärler. Açık hareket edip bilmeýän ýurtlaryny, hususan musulman ýurtlaryny özlerini gizläp, gizlin hareket edýärler.
Şonuň üçin öz akymynyň atlaryny aýtmazlar. Musulman ýurtlaryna, Orta Aziýada ýa başga Türkiýede, onda bunda käbir ýurtlarda hereket edýänleriniň bir topary öz atlaryny aýtmazlar. Siz haýsy akymdan, adyňyz näme, baş tutanyňyz kim diýseňiz, eger öz atlaryny aýtdyryp bilmersiňiz. Sözlerini aýlap, toglap şunu diýerler size. Biz İsa'ň okuwçylary, biz topar däl, öz ugrumyzda gezip ýören İsa'ň eýerjileri ýaly gepler aýdyrlar. Anyk jogap bermezler. Diňe haçan anyk jogap alyp bilersiňiz, eger özleriniň kimdigini, alamatlaryny, sözlerini okuyan kitaplaryny bilip, "Ha siz şular dälmi? Şu topar dälmi?" diýip size ýam siziň bilýäniňizi bilseler, onu eýam kabul ederler. O biz plan topar, plan üýşmeleňdi, geçýäs resmiýetde ol bulup şey diýip näme kabul ederler. Ama ondan bärde özlerini gizleýärler. Ve buların missionerler köplenç şol özleriniň ruhsat berilmeýän ýurtlaryna näme sypatlaryny giyýärler, ýa-da nirelerde hereket edýärler. Daşary ýurda bagly okuwlarda, mysal üçin bir musulman ýurtda bir okuwa, merkez we kurs we Amerika, Ýewropa döwletlerine bagly. Şol ýerlerde mysal üçin ingliz dilini kursyna dile öwredýän kişi bolup hereket edip bilýärler. Siýahatçy bolup baryp bilýärler. Oşoňa meňzeş sypatlar bilen näme hereket edýärler. Oşol ýerde ýoşadan özüne ýakyn adamlary öz tarabyna çekjek bolup hereket edýärler. Kitaplar, kagızlar paýlaýarlar. İnternet arkaly, radio arkaly çykyş edýärler. Kinolar, multikler ýaýradýarlar. Ýaýradýan kitaplaryna bir gyzykly waka gurrun görüp kitabyň soňlaryna İsa Mesih'e iman ettim diýip agzap geçýärler. Yani okuyucun ýa-da dinleýijiň unsun çekýär. Gyzykly bir zat gurrun berýär bolin, adam pahyr şu özüne degişli bolmasa da näme kädip dinleýär. Şol hekaýaçylyk ugru bardyr. Hatta reklamada zatda hem şunu ullanýarlar. Bir hekaýaň üstübilen sen näme unsun çekip şoň içinde öz sana aýtmak we diýmek isleýän zadyň näme diýip galýar. Ene şu kişiler şu hekaýaçylyk, hekaýe gurrun vermek usulyny kän ullanýarlar. Bir kitap mysal üçin eliňize alyp okasaňyz, gyzyklanyp okadyňça okap barýan, Mysal bir oglanjyk bolupdyr, kösenipdir, hassa bolupdyr, şeýle bolupdyr, beýle bolupdyr, senem nähilek bolupdyr, näme bolupdyr diýip gyzyklanýp okap barýan kitabyň soňlaryna dogry İsa Mesih'e iman ettim. İsa Mesih'e iman ettim, onu işlerim düzelli, hemme zat ugruna boldy diýip näme öz düşünjesini arasynda näme diýip goýberýär, şey diýip goşup goýberýär. Ondan akidet aýdan ejiz adamlar, bulary tanamayan, bularyň hilelerini, hereket ediş usullaryny bilmeýän sada adamlar, İslam akidesinden bilmeýän bolsa, o koýada şey diýip näme şu duzaga düşýär. Soňandan ona mokak görýän, munam dinlek görýän diýip içine şüphat ýalar. Soň dine, İslama garşy şüpheler atyp dinden sowadyp başlaýarlar, şey diýip näme bilmän galýar şolaryň toruna düşenni. Şulara alanyp öň musulmanyň, soňra İsa Mesih'e iman ettim diýenleriň köp bölegi aslyny öňe musulman däldir. Bulan gowurýan zady da şol musulman ýurtlarynyň ö toruna düşüren adamlaryň guruladylar videoda. Öň menem musulmanyň, İsa Mesih'e iman ettim, aýna men öň şeýledim, öň men betbagtym, eğer musulmanyň meni urýady, köseýädi, şeýdiýädi, beýdiýädi diýip mysal üçin käbirler öz şul aýdýan sözler şu dersde. Şulan öz videolarından, öz sözlerinden, öz yazan pozan zatlarından alınıp aydılyan zatlar. Öz diýen zatlar ne? Şu Amerika giden musulman ýurtlaryna çykyp giden biri wa bir aýal maşgala. Şu taýda şu edýän gurrun şol aýby gaty zulüm edýärdiler, köseýärdiler, näme edýärdiler? Şey diýip mysal üçin. Wa ýanky diýişim ýalak, öň musulmanyň soňra İsa Mesih'e iman etdim diýenleriň köp bölegi aslyny öň musulman däl. Yani musulmanların içinde gezip ýören musulman ýurtda doglan, o özüne musulmanım diýsen, o musulman niye, emma näme ananyanyny bilmän ýören boşlukdaky jahil kişiler. Ene size misal bolar ýalak iki kişiň öz agzy bilen öz videolaryna diýen zadyny aýtjak. Biri diýe, men öň beýnim kommunist diýe, ýüregim musulmanly diýe. Şulaň toruna düşenden biriniň gepi şul.
Beynim kommunisti, yüreğim Müslümanlı diye. Asletine beyni kommunist, yüreği Müslüman diyen zat yok. İqtiqadi imanı elle bölüp bolyan zatlar. Demek bu adam näme eken? Müslümançılıktan bir haber, cahil adam eken. Müslümanım değil eken. Öz yanın özü Müslüman mı kam deyip var ama näme öldürülün aydışar beynisi kommunist olacak olsa yüreği Müslüman ol, beyle bir inanç, beyle bir İslam'a göre o hil Müslüman yok. Bu demek näme eken? Öňem kafir eken. Özüne Müslümanlar öýdýän bolmam mümkin ama kafir eken. Yine bir diye öňmen Müslüman kam her 5-nji gün gidip mazarlara secde ederdim diye. Ejemlen ene atamdan gidip de mazarlara secde ederdik diye. Oşal Orta Asya'da da hatta başka kafir Müslüman ýurtlaryna ýaýran kesel we da gawr parazlyk keseli we öllere çokunmak, öllere sığınmak, awliya pir ady bilen şeytan şeýdip adamlar allaýa. İslam'a göre mazara da gidilýär, ziyaret edilýär, özüniň edebi we ýoly we usuly we şerti we. Emma bu gurrun edilýän zat näme? Mazarlary ýanky ilahleştirip şol Allah'dan dilemel zatlarym şolardan dilep, taşyndan aýlanyp garadyna şu kişi diye her 5-nji günniýe mazara gidip mazara secde ederdim diye. Mazara secde edýän bolsaň İslam'a göre Allah'dan gaýrysyna secde edilmeýär. Secde edýän bolsa müşrik kafir hasaplanýar, dinden çykan hasaplanýar. Ve mazara gidip secde edýänler şu nämen alamaty, nämen gorkuzyjy musulman doganlar dini bilmeýän jahil adam eken. Allah'dan gaýrysyna secde edip biljek derejede düşünje eýe bolsaň sen, diýmek sen musulmanlykdan bihabar bir jahil adam. Özüňe musulman diýen bolmagy mümkin. Ene şularyň toruna düşen iki kişiň öz agdy bilen öz gurrungyna aýdýan sözi. Ve köp bölegem şuňa meňdeş, öň musulmandym men hristiýan boldum ýa şularyň tarapyna geçdim diýenler şuňa meňdeş öňe musulman bolmayan jahil adamlar. Yine bir hileleri we musulman doganlar bular jahil, bulardan bir habar musulmanlary anlamak üçin näme diýerler? İncil'e kosaň bolýa, o da Allah'ın kitabı ýaly gepler aýdyp İncil okumaga çagyrýarlar, hilegarlyk edýärler. Kur'an ne diýär? İncil Allah'ın kitabı diýip aýdylýar. Okuma diýmeýär, haram däl, beter okumaly. Şuňa meňdeş sözler bilen bilmeýän adamlara İncil okutjak bolýarlar. İncil oku diýär. Onuň näme soň İncil okandan soň özü gurrun berip başlaýar, öz zatlaryny ugrady şeýdip näme? Bilmeýän adamlary duzaga düşürýär. Hakykatdan hem şu günkunna özümizem duşýas. İncil babatynda musulmanyň aqidasynyň nähili bolmalygyny bilmeýän bir näçe sada we aqidasyny bilmeýän musulman doganymyz İncil asly Allah'ın kitabı bolsa onu oka bermeli diýip düşünýär. Häzir o barada ýene dersiň dowamyny aýryp durup geçers. Şeýdip şol duzaga düşýär. Şundan hem habardar bolun. Bu başga bir ýene hilegarlyklary bir musulman doganymyz görüpdir we bize de ugratdy. Sahipa açıptırlar internette musulmanın sahyalca sakallı musulmanın suraty var. Ve içine girip görýän İncilden näme, Yuhanna'dan nämeden nipşeýdip näme İncilden sözler paýlaşýarlar. Ve bir sürü şunu izlerleyen kişiler haberam yok şul İncilciler degini mesihçiliklerini Hristiyanlygyň bir ters akymy sektasyny haberam yok şunu izlerlap ýör. Okap görülýän zatlary haberam yok. Ine bu da bir edýän hilegarlyklary. Başka bir husus bellak geçmeli İslam'a hücumları ve töhmetleri. Başka bizim misal üçün öz yurdumuzda Türkmenistan'da Hristiyanlar var. Hiç ili şu ataçını bir Hristiyandan musulmanlara söwüp beren ya İslam'ı qaralap beren. Men şahsi qawat gelmedim. Töweregimde de gatnaşan adamlardan eşitmedim. Gelip beren Türkmenistan'da doğulup ulanyp ýaşap işläp beren Hristiyanlardan öz inancynda gelip bör musulmanam öz inancynda gelip bör adamçylykly gatnaşyklar dowam edýär. Söwüp dil tutup qaralap beren düşmanlyk edýänini eşitmedim, görmedim. Bar bolsa onu Allah bilýär. Ya görenleriňiz bar bolsa öz bilýänler. Biz öz tejribemizden aýdýas. Emma bu ters akymyň bu sektan olardan tapawutlykda edýän işi näme? Musulmanlar qaralaýarlar we İslam'a hüjum edýärler. O musulmanlara töhmet etýärler. Yine şulara değişli başka bir akım var. Bu gurrunda oturan akımımızdan ayrı bir akım. Olan inançlar tapawutly. Olar näme biz gulluga gitjek däl, näme harby gulluk etmeli däl diýerler.
O ikisini bulaşdırmalım. Bu gurrun edýänimizden aýry bir akym. Olaram özüne Hristiýanyň we İsa'ň eýerjileri diýerler, Hristiýanyň bir ogry. Olaram näme gulluga gitjek geldik, başga bir fitne dörü diýerler. O haýynlyk da, ýurdun watanyň goramajak bolsaň da nägilek bolmaly. Buna da dikkat edin. Olar ayrı uğurdur, o arada ayrı gurrun ederiz. İslam'a hücumlar ve töhmetler dedik. Bulara göre öz sözlerinden, öz gurrunlarından ne alıp aydiyan şuna. Näme diýerler? Musulmanların yurtları diye tümlük deyip inanýarlar. Bulara iman edenler ve bulara inanýan kişiler ve buların bariyeri ýagtylyk nurana yol. Emma musulmanların yurtlar tümlük deyip inanýarlar, garanqylyk. Musulmanlara töhmet atarlar. Musulmanlar musulman bolmayanları öldürmeli diýerler deyip näme ýaýra diýerler. Hem musulmanlar terörist, musulman bolmayanlar öldürmelimiş. Bu da Kur'an'da musulmandan galanlar öldürmeli, hiç yerde eşitmez, okamız yok. Bolmanna Kur'an'ı günde naşa okap otyurs. Ondan daşkarken bolmana ýylla bir gezek Ramazanna başından soňuna çyn hatim edip çykýas. O günde naşa Kur'an okap otyr. Kur'anyň hiç ýerine musulmanlardan başga musulman bolmayan inançdakylar, kafirler öldürmelik ýeri ýok. Ol sewşe degişli ayetler var. Sewş ýagdaýynda düşmanlyk edýänler barada gurrunlar. Emma bular näme diýär? Ýok diýär, Kur'an'da diýär şey diýip ýazýar, bilmeýän adamlar şey diýip allar. Musulmanlar diýär özünden başgasyny öldürmeli diýär. Bu bir ýalan we uly töhmet. Kişilerim şulara allanýarlar. Şu diýen zatlar dogrudan hem şeýle kadip. Özüne musulman diýen sada kişiler gurrun. No Hristiýan bolsa düşünükli o şeýle de musulmanlar tananyk, allanmakly adaty zat. Özüne musulman diýip boran jahil adamlar şulara kulakka bardyp şeýle kadip aldan şularyň täsirine düşüp ýör. Asliyetinde akıllı adam bolsa diýmeli, musulmanlara terörist diýäňiz bolýan. Şu soňky ýyllarda siziň sponsorlaryňyz, size atalyk edýän kişiler, himayet berýän şu uly imperialist güýçler, şolardan kän adam öldürýän ýok, şolardan köp ýarag ýasap satýan ýok. Yaponiýa bomba ataram näçe biýuna adam öldürenem, ýene siziň himayetkarlaryňyz Qaragı, Awganistany, Gana çaýkap, yüz miňlerçe insany içinde çağa da we aýalanma, garram öldüren ýene siziň himayetkarlaryňyz. We ýene şonçalyk insan maýyp müjrip boldy, ýene siziň himayetkarlaryňyz. We durly zindanlar gurup şo ýurtlarda insanyň üstüne goýa bir üstüne näme sine geçirip her hili derman däri bilen atlan ýene şunu eden ýene siziň himayetkarlaryňyz. Ve yine de terörist deyip gorkayan kişileriniz var. Egilliydi, Daiş'tiydi, şuna menveştiydi, musanasan sana oturmalı. 29 yankı alfabetin her harfına bir näme topar var. Hemmesi bar bir tohum ve yine sizin himayetkarlarınızın özlerinin yasan adamları şular. Şu sizin himayetkarlarınız var, öwýäňiz imperialist güýçler. En gowy ýurt, çolong ýurt deyip gurlaýarlar şular, gurlanlaryny. Şu sektantlar. Şu sizin öz himayetkarlarınızın Kur'an toparlar bular. İslamlar, musulmançılıklar bağlanışığı yok bu toparlar. Adamlar yani sizin himayetkarlarınız, o terörist gorkayan adamlarınız yasanam yine şolan özleri. Terörist gerek olacak olsa, gerek gorasınız gelen bolsa ilki şu öz himayetkarlarınızı seyredin. Öwýän kişilerinizi seyredin. Emma gıynansam kâfir sada musulman dinden dünýäden bir habar şular näme diýse kulakka bardyp şey diýip izine düşüp ýör. Musulmançylykda, İslamda hiç bir garynjany hemne hak üstünden basmak bolmaýar. Ola adam öldürmek aňyrda dursun. Ol bir musulman sypatyna girip sakal goýup selle jakyp eline ýara galyp Allahu ekber diýip bir zat edýän bolsa, ýene oň arkasynda şu uly döwletleriň öz gizli gulluklar bar edip bir ýerde bir bulagoýlyk etmek üçin öz ýasan adamlardyr ol. Hakiki musulman hiç bu hillatlar etmeýär. O musulmançylykla Kur'anla hiç il bağlanşygy ýok zatlar. Diýmek näme şol adamlar İslam'a hüjüm edýärler. Musulmanlar garalaýarlar, ýamanlaýarlar, terörist diýärler, o ýalan zatlar gurrun berýärler. Musulmanlar zenanlara sütüm edýär diýip şey diýip gurrun berýärler. Musulmanlar zenanlara sütüm edýär, zulüm edýär, o şoňa meňzeş näme şey diýip näme ýamanlaýarlar we garalaýarlar.
Käbirleri özüni musulman ýaly edip görkezýär. Özünün kimdigini aýdanok, haýsy anançdakydygyny aýdanok, özüni musulman ýaly edip görkezip İslamy wagt edýän kişileri garalamak we awraýdan düşürmek üçin bular radikal, bular wahabi diýip her hilek şul näme atlar dakýalar. Bilmeýän insanlar näme islamdan uzaklaşdyrmak isleýär. Çünki bir ahir musulmanlyk bar bolsa, şulardan şüphe duýjak, bular dinlejek, galya serasap boljak. Emma näme? Şol öz tarapyna çekmek üçin ilki sen öz dininden uzaklaşdyrmaly, şoňa şüphe oýandyrmaly. Şonuň üçin şol zatlary edýärler. Hawa. Şulardan birinin sahypasyna internetde musulmanin diýip ýazyp goýupdyr özüni. Özüni musulman ýaly edip görkezýär. Soňra paýlaşýan zatlaryna seredýän bolýan. Ýanky zatlar. Hawa musulmanlar wahabist, musulmanlar radikal, terrorist, igil näme şoňa meňzeş zatlar paýlaşýar. Goýa özüni musulman ýaly edip görkezip, şoňa meňzeş kişilere garşy ýaly edip görkezýär. Onuň arasynda bir ýerde İsa Mesih diye, İncil diye, bir zat diye özünün koşup kalıyor. Bilmeyen kişilerim şeyden bulan tuzağına düşüyor. Neticede musulman doğanlar bular dini ve siyasi akımdır. Şuna koyu düşünün. Kâfir sağda ve inancan adamlar şeyle demek mümkün. Ay bulan öz inancı özüne, sizinki size näme. Bular öz uğruna gezip ýör. Bular öz başına gezip ýör. Adama ziýany ýok. Diýmek mümkin. Şul uly ýalňyşdyr we şu kişileri tanamaýanlyklarynyň we edýän musulman ýurtlaryny hususan hem edýän pyssypujurlyklaryny bilmeýän kişilerin gurrungudur. Öz akidesyny birinjilene öz musulman akidesyny, ikinjilene hem şu hili kişilerin ullanıp musulman ýurtlaryna garşy ulanylýanlygyny bilmeýän jahil adamyň gurrungudur şol. Bular gösgönüje imperialistleriň guralydyr. Ýa-ni aýtdym, bizim öz ýurdumyzda gaýry dinli bar. Hiç ile bir çakmışyk ýa bir gowuny değişip hiç şaýat bolmadyk. Goňşularymyz bar ýa başga işleşýänler bar, her kim öz dinine gezip ýör. Emma bular ýalak adamlar näme çykyp bir topar bulardan çıkıp gulluğa çekkel diýip ýör. Yine bir misal üçin ýanky ýalakka musulmanlara dili zodup ýör. Yine bir başga bizim ýurtlarymyzda şaýat bolmadyk, misal üçin daşary ýurtlarda siýasata goşulyp hökümete garşy gidýän hereketler golloýar. Telet edýän işlerine. Ne bilesi gelýän adamlar üçin şu aýdýan zatlam açyk maglumat kän internetde zatdy videolar bilen sözleri bilen. Näme diýär? Şu taýda hökümete garşy adamlar tapyp şolary golloýar. Daşary ýurtlaryň birini bolan waka. Şoň üçin sadalyk etmän, bular dini we siýasy akymdyr, serasap bolun, alamatlaryny we sözlerini we aýdylýan zatlaryny gowy öwreniň, äga bolun, töwerek daşyňyz äga edin. Inni musulman doganlar şu akymlardan goranmak üçin bilmeýän kişiler näme etmeli? Akidasyny bilýän, anancyny bilýän musulman bular agyny açandan bulan kimdigini bilýär. Emma kim şulara allanýar, kim kösenýär musulman akidasyny bilmedik, öwrenmedik. Sada musulman doganlarymyz şularyň täsirine düşýär. Indi şu doganlarymyz üçin biz näme? Bir käbir zatlar salgy berjek, käbir zatlar öwretjek. Allah Taala'nın ýardamy bilen awala Allah, soňam Allah Taala'nın tawfiqi we ýardamy we hidayaty bilen şu toparlardan goranmaklygy şol aýdylajak zatlar kömek eder. We ýene bir kısan zat agzap geçjek, şol iki zada gowy düşünseňiz, şol Hristiýanyň we Hristiýanlyga degişli ähli akymlaryň ýalňyşyna düşünersiňiz. Birinji bilen musulman doganlar köp ulanýan sözlerini belläň. Şol kişiler radioda, internetde, videolarda, ses ýazgylaryna, ýazýan zatlaryna köp ulanýan sözlerini belläň. Näme? Ene diýen zatlar İsa Mesih, hoş habar, halaskar İsa, Hudaýyň gudusy, ol biziň Hudaýymyz, Rabbimiz diýip insanlary İsa Mesih'e iman edin diýip şu hil sözler ullanırlar. Şu zatlary eşseňiz gönüşip kolanyň serasap bolun. İki geplerinin biri İsa Mesih'tir. İsa Mesih'e iman edin, İsa Mesih diýerler. Şoňa iman etmän halas bolup bilmers, bagtly bolup bilmers diýerler. Dünýäde cennet gerek bolsa İsa Mesih'e iman et diýerler.
Ve köplenç ünsörün baştan geçiren vakalarını, durmuşlarını, hikayelerini gurrun bererler. Yani halkı dişimyalak, şu hikaye gurrun bersen adam özüne değişli olmasın. Näme diýäkä diýip, näme bir şinne gyzyklanma dörep, dinläp şolara kulak asýar. Şonuň üçin bular baştan geçiren vakalarını, durmuşlarını, hikaye gurrun bererler. Hawa köplenç edýän gurrunlarynyň mazmunam şu hilegerak gurrunlaryna kynçylyklary baştan geçirdim, kösendim, betbagtlyk, boşlukda ýaşap ýordum, ýüregim osýady, dünýä sygamokdym. Neticede İsa Mesih'e iman ettim, welin ahli zat gülýaly boldy diýen görnüşde gurrun bererler. Hawa gowdurmuş Allah barada, haram we günah zatlar barada gurlar, käwir gurrunlaryny. Onu bilmeýän adam musulman mykam diýýärdi. Şulara şey diýip allanýanlar amma peýgamberler barada gurrun berýärler. İsa peýgamber falan peýgamber diýip gurrun berýär. Gowdurmuş, arasda durmuş, halal, durust diýip şu kelimeleri, şu sözleri ullanýarlar. Şuna da köp kişi allanýar. Ondan arasynda öz düşünjesini goşup başlaýar. Ene tanamak üçin şu sözleri ýadyňyzda saklaň. Muňa goşmaça has möhüm zat asla şul näbelli kişiler dinlemäň din adyna gurulaýan. Hatta musulman hem bolsa ahli sünnet mi däl mi ady kim nirde ýaşaýar, näme çagyrýar, Qur'ana sünnete görä, dört mezhebe görä gurulaýarmy, akidesi ahli sünnet mi asla şu zatlary bilmezden öň musulman hem bolsa dinlemek bolmaýar. Bular ýalakka sektalar aňyrda dursun. Indi bardy gelle karşyňyza şu hildatlar çyksa, ana şu sözleri belleseňiz, şu sözleriň arkasy bilen şuları tanap bilersiňiz. Indi musulman doganlar Hristiýanyň we Hristiýanyň içindäki sektalaryň ýalňyşyna düşünmek üçin iki mesele düşünseňiz bolýar. Siz näme ähli tutuş Hristiýanyň we şolara degişli şahalaryň we ugurlaryň we sektalaryň we ters akymlaryň ýalňyşyna düşünersiňiz. Şu iki mesele gowy düşünseňiz. Birinci mesele ellerindeki Allah'ın kitabı, Hudaýyň kitabı diýilýän kitaplar meselesi. Şol kitaplar, misal üçin Tevrat, İncil aslında Allah tarapyndan uğradylan hak kitaplar. Aslında we öz wagtynda hak kitaplar. Biz musulmanlar şol kitaplaryň aslında Allah'tan gelenligine, emma soňradan bozulanlygyna we şu wagtlarynyň hakyky dälligine iman edýäs. Şunu bilmeli. Biz iman edýäs İncil'e, Tevrata, Zebura. Emma haýsyna iman edýäs? Ol peýgamberleriň özleri döwrünäki gelen hakyklaryna iman edýäs. Emma bu döwürdekiler üýtgedilen we bozulan we hakyklalar ýiten şey dip iman edýäs biz. We hakyklarynyň ýok bolup ýitip gidenligine iman edýäs. We bu kitaplar wagtyň geçmegi bilen üýtgedilen we içine tarihi wakalar, hikayeler, poplaryň sözleri goşulanır. Şu wagtky ellerinekilen ýagdaý şeýledir. We işlerine ýalňyş zatlar Allah we peýgambere töhmet bar, peýgamberler laýyk bolmaýan ýasama hikayeler bardyr. Gaty edepsiz we terbiýesiz zatlar bar. Tewratyň içinde, İncil'in içinde, Zeburyň içinde Allah we peýgamber barada. Yani musulman doganlar şul akımlaryň ellerindäki İnciller hakyky İncil däl. Ve İsa aleyhisselamdan näçe wagt soňra jemlenen we İncil diýip atlandyrylan kitaplar. Aslında İnciller ady İncil emma hakykatda näme İncil däl. Bu kitaplar üýtgedilenligi üçin we Kur'an-ı Kerim gelenden soňra hökümler ýatyrylanlygy üçin musulmanlara Bibliýany, yani İncil'i, Tevrat'ı, Zeburi okumak, göz gezdirmek, şu kitaplardan gurrun berýänleri dinlemek haramdır. Şunu unutma. Diňe bir ýagdaýda alimlara we din ugruna okap ýören taliplere Hristiýanlaryň ýa-da Ýehudilaryň ýalňyşlaryny öz kitaplaryndan görkezmek, subut etmek we olara reddiye, yani ilmi jogap bermek üçin okumaga ruhsat berilýär. Ondan galan ýagdaýda İncil okumak, dinlemek, satmak, satyn almak bolmaýar. We bundan
bir näçe wagt öň Müslüman doganlarymyz İncil okumak bolýarmy diýip sorak uradypdyrlar. Şoňa biz 15-20 dakikalyk jogap berdik. Şol ýerde deliller bilen şu mesele giňişleýin bar. İsleýän Müslüman doganlar alyp şonu dinlesin. Müslümanlara İncil, Tewrat, Zebur okumak bolýarmy? Şu soragyň jogabyny şu ýerde giňişleýin üstünde durduk. Yine de bellik Müslüman doganlar, eger bir kişi İncilden, Zeburdan, Tewratdan okap berip, olary öwüp mysal berýän bolsa, ol kitaplary okap bermeli, olara mukaddes kitaplar diýen bolsa, we şol kitaplary okumaklyga çagyrýan bolsa, eger şunu edýän kişi müfti bolsa da, molla, alim, ahun, pir sypatyna bolsa da, halka şu gepler diýse, şol kişilerden habardar we aga bolun. Şol adamyň akidesi bozuk ýoldan adan, dogry ýoldan adan adamdyr. Bir diýmek mümkin bu hile adamlarym barmy? Hawa bu hile adamlarym bar. Pula ýa-da başga da satylan dini gurnan okapdyr. Bilýär käbir zatlar ýa tutupdyr, arapça öwrenipdir, Kur'anyň ayatlaryny käbir ýerlerini bilýär. Emma üstü ýapyk görnüşde Hristiyanlara hyzmat edýär. Şo missionerlere hyzmat edýär. Öz bozuk akidesi sebäpli. O Müslümanlary näme ay olaram Allah ananya, o da Allah'ın kitabı diýen ýaly gepler bilen şu kitapları okumaklyga çagyrýarlar. We bulan jemaatym belli kimlerdigen belli, men adyny aýdyp durasym gelenok. Siz alamatlaryny bellep alın. Kim size şu zatlar diýse, şol dogry ýoldan adan adamdyr. İncil okumaly, okap bermeli ziýany ýok diýse, şol dogry ýoldan adan adamdyr. Demek, birinci bellemeli zadymyz näme eken Müslüman doganlar? Ellerindäki İncil diýip inanýan kitaplar asliýetinde üýtgedilen we hakyky İncil däl. We asliýetinde şu 4 tane İncil bar. 4den başga da kän görnüşler bar. Ýöne şol näçe yüz ýyllar mundan Konstantin diýen padşalarynyň ýygynyny ikrar edilen şunu okalyn galanlaryny ýok edeliň diýerler. Şu 4 tane kabul edilýär, galanlaryny ýaktyrýarlar, ýok etdirýärler. Ondan ýakyp ýok edip bilmedikleri ondan mundan tapylyp duran Mısırdan tapylýar, başga ýurtlardan tapylyp duran İncillerim bar. Oşlaryň hemmesi biri-birine içinde ters gapma garşy maglumatlar bar işlerinde. Ve İncillik bilen kitapları İsa aleyhisselamdan 100 ýyllar soň, näçe 100 ýyl soň ýazylýar. Bu hakykysy ýok, ýitip ýok bolan. Bu birinji mesele. İkinci mesele Hristiýanlaryň we Hristiýanlyga degişli akymlaryň ýalňyşlaryny bilmek üçin we ýadyňyzda saklasaňyz we şu meseleni gowy bilseňiz, ol hem üçlük inançlary. Aglaby böleginde Hristiýanlaryň üçlük inancı bar. Hristiýanlaryň we Hristiýanlyga degişli sektalaryň, şahalaryň we ugurlaryň. Aglabysynyň inancı näme? Üçlük inancı. Ol hem näme? Ýagny ata, ogul, mukaddes ruh diýen inanç. Üçte birlik. Näme? Bir Allah diýär, ýöne şu Allah diýär 3 tane surata girdi, 3 sypatda göründü diýär. Allah saklasyn. Hristiýanlykda musulman doganlar üçlük inancınyň düşünürşi ýok. Öz sözleri şuna, öz Hristiyan poplarynyň ýa ýeneleriniň aýdýan sözleri. Düşünürşi ýok. Üçlük inancı barada soragyna berýän jogaplary ýa-da düşünürjek bolýan zatlary bu mesele düşünüp bolmaýa, dine inanmaly diýmekden ibaret. Käbirler şu üçlük inancını, yani Tanrı insandan şekil aldy, İsa sıpatyna geldi, yere geldi. Ve näme? Mukaddes ruh, ata, ogul, şu düşünce bar. Käbirler şunu düşünürjek bolup berýän misallary batkadan çykjak bolup dyrjaşyp beterem batka çumyan adamyň haly ýalak. Beterem misal berjek bolup beterem Allahyň mahlukaty meňzedip beter ondan beter edip goýýarlar. Küfri misallar berip. Çünkü düşünürşi ýok, batyl zat, akylyň dogry sagdyn akylyň kabul etjek zady däl. Käbir Hristiýan poplaryň özi hatta şu wagtky şu bozuldy diýdi ya İncil. Şol bozulan İncillerde hem näme şol üçlük inancı ýok diýip kabul edýärler.
Ve aslında bu inanç Müslümanlar yani Tanrı'nın mahluk sıfatına girdi diyen inanç. Köp tanrılı butparazlıktan galan inançtır. Çünkü köp tanrılı müşrik inançlarda ya yaradıcının mahluk sıfatına suratlandırıyorlar ya da insana tanrı sıfatını berip insanı hudaylaştırıyorlar. Onu söylerseniz şul bardır. Ve şu meselen üstüne ilmi iş alıp barayan kişiler yani Hristiyanların üçlük inancı nereden geliptir, ne edip başlaptır deyip üstüne ilmi iş alıp barayan barlar kişiler şunu diyorlar, üçlük inancının diye aslı diye göz konucu diye Greklerin köp tanrılı inancından geliyor diye. Aslında göz konucu şundan alıyor diye. Çünkü konu Greklerin inancında neyme var? Yani bir sürü tanrılar var. Heraklius deydi, Yene deydi, Zeus deydi, bir sürü tanrılar var. O tanrıların oğlu var, ayalı var, Allah saklasın. Yine şol Hristiyanlığın içine, şolun düşüncesindeki kavir adamlar girip, deyip Hristiyanlığın içine neyme? Şol düşünceyi salyalar. Ata oğul mukaddes ruh diyen ve Allah saklasın neyme? Tanrı Adamdan ten alıp İsa sıfatına görünü diyen inancı girdiler şolun içine. Ve Hristiyanların içinde de az sanlı akımlar var, bu üçlük inancını kabul etmeyeler, inkar ediyorlar. Yani bir taraftan İsa peygamber diyorlar, başka taraftan İsa Hudayın özü diyorlar. Yani Huday özünü kiçeldip, insan keşfine girip adamların arasına geldi ve özünü pida etti diyorlar. Şol urvatın özünü şoňa näme Hudaýyň ogly we ondan bir bölek diýerler. Ve soňunda bolsa näme diýe? Adamlar onu eziyet ettiler, söwdüler, yüzüne tüýkürdiler we hacı çüýläp eziyet edip öldürdüler diýerler. Açaçan küfür aklın, sagdyn aklın kabul etmeýän zady şu zatlar adam aýdanna we şular diýip aýdanna adam bir rahat bolýar. Şol hili erbet hapa necis sözler şular. Allah ve peygamber hakkında diýilmeli däl sözler. Mümkin däl hatta kelläňden hem geçirmek dogry däl şu hil zatlary. Açık küfür ve qat'ul tuhmat. Hatta buna inanmak akmaklıktır Müslüman dogunlar. Inni nasihatımız şu yola düşüp ağlanıp yoranlar var. Şolara nasihatımız ve umuman bu nasihatta aydılacak zatlar Müslümanların bilmeli. Hud şu azgınlıkları Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de şuların şu azgınlıklarını inkar ediptir. Reddediyor. Ve şu adamların şu inançta gezip boran kişilerin kafirdigini Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala haber veriyor. Maide suresi Kur'an-ı Kerim'in 5. suresi 17. ayetinde Allah Teala diye لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْمَسِيحُ بْنُ مَرْيَمْ Allah Meryem'in oğlu İsa'dır diyenler kafir boldu diye. Yine de Maide suresinin 73. ayetinde Allah Teala aydiye لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ ثَالِثُ ثَلَاثَةً وَمَا مِنْ اِلَٰهٍ اِلَّا اِلَٰهُ وَاحِدٍ Allah üçün biridir diyenler kafir bollu. Bir ilahdan başka hak ilah yoktur diye. Demek şol inançta gezip boranlar kafirdigini Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aydiye. Şu yerden hem yine bir zady belläsim gelýär. Käbir ýanky Hristiyanların propagandasyny edýän musulman tarap boran kellesini şolara satan kişiler var. Näme diýip aýradýar? Olaram Allah ananýa olara kafir diýmel däl diýen batıl düşünjäni aýradýar. Şol düşünje göz konuja Allah Teala'nın şol ayetlerine Kur'an-ı Kerim'e tersdir. Kim şol inanca eýe bolsa, Hristiyana kafir diýmel däl diýse, şol kişiň özü kafir bolýar. Çünki ol kişileriň kafirdigi, Allah we peýgamberlere töhmet atandygy, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kabul etmeýänlikleri, hatta inkar edýärler özleri diýär, biz Kur'any we peýgamberi inkar edýäs. Açık aýdyp dur, şol kişilere kafir diýmeýän kişiniň özü kafir bolýar. Çünki kafirlik äşkar, yani Allah bir zat diýär, sen hem Allah Teala'nın diýeniniň tersine başga zat diýen. Yok, Allah kafir diýär, sen hem yok kafir däl diýen. Ve köp cahil adamlar Allah'yan zat näme? Olaram Allah anan ýara diýär. Ey bilmeýän cahil kişi
şeytanam Allah'la ya. Şeytanım Allah'la hiç ili bir müşkülü yok. O şeytan periştelerin arasında gelip duran vaktinde iblis. Allah'ın cinne ve ahirette dirilecek dine hesap kitabı hiç ilon şüphesi yok. Ama Allah'ın dinini etmenli için kapır olur. Onun için kâvir yonak önce bilaymel zatlar hem cahillik sebepli kâvir kişiler bulaştırıyorlar. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de kapır deyip ilan ediptir. Bizim şu an kapırdığına Kur'an'ı Allah Teala'nın dişi alakka iman edeymek boynumuzun vacibidir, farzıdır. Ve kıyamet gününde İsa aleyhisselam şu kişilerin küfür inançlarını inkar edecektiğini Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de haber veriyor. İsa aleyhisselamın özü karşı şu zatlara karşı olacak ve kıyamette inkar edecek. Allah Teala haber veriyor bu barada. Maide suresinin 116. ayetinde ve iz qalallahu ya İsa ibn Meryem a ente kulta lin-nas ittakhuzuni ve ummi ilahayn min dunillah qala subhanaka ma yekunu li en aqula ma leysa li bihak. Allah Teala İsa peygambere şöyle diyecek diye kıyamet günü. Ey Meryem oğlu İsa, sen insanlara meni ve enemi Allah'tan başka iki tane ilah edinin didin mi? Yani Allah Teala asliyetinde diymediğini biliyor. Ama şolara neyme şayet tutmak için neyme şunu soracak Allah Teala şolardan. İsa Aleyhisselam'dan soracak olurun onunla. Sonra İsa Aleyhisselam neyme diyecek diye Rabbim kâle subhanak Rabbim seni peklayarın hakkım bolmayan zaten benim aytmağım bolyan derler diye. Sonra şu ayetin sonundaki 117. ayette İsa Aleyhisselam neyme diye ma kultu lehum illa ma emerteni bihi en i'budullaha rabbi ve rabbakum. Ey Allah diye ya Allah ya Rabbim men olara dine bana buyuran zadını didim. Menin ve sizin Rabbiniz bolan Allah'a ibadet edin didim diye. Demek ahli peygamberleri alakka İsa aleyhisselam peygamber ve insanlar bir Allah'a ibadete çağırıptır. İsa aleyhisselamın kıyamet günü şu adamlar inkar edip ne diyecek diye men dine ya Rab sen diyen zadını didim. Menin ve sizin Rabbiniz bolan Allah'a ibadet edin didim. İbadet edin didim deyip aytacak diye. Ve yine İsa aleyhisselam inta kunnoğda vakti gurlap özünün Allah'ın kulu ve peygamberliğini aydiya. Kunnoğda gurlan bir neçe çağı var. Şolun birem İsa aleyhisselam. Haçanna Meryem'e İsa aleyhisselam doğurup el çağılı gelenine halk gen vuruyor. Eğer çıkmadık ayal kıyız birden çağı doğurdun el çağılı geliyor. Şüphelenip kafirler tohmad atıp zina tohmadın atıp kafir kapırlar ve zındıklar neyme şeydip hücum ediyorlar. Sonra Meryem'e neyme diye eli bilen sallançağa işaret ediyor. Yani neyme yani kunnoğdaki çağa işaret ediyor elindeki İsa aleyhisselama babacık vakti. فأشارت إليه وأشارت etti diye Meryem'e. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. Onunla olur dediler diye. Yani anan manduranlar biz sallançaktak babaklar nehil gurlaşalliyeler. Qaharlanışıp. Meryem enemiz yani kunnoğdak sallançaktak getiren babacına elimle işaret ediyor. Sen bunu nereden getirdin nehilek bolu deyip gençirgenip duranlarım neyme diye? Biz sallançaktak babaklar nehil gurlaşalliye. Onunla sallançaktak babak yani İsa aleyhisselam dil açıp neyme diye? قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا. Men Allah'ın kuludurun. İsa aleyhisselam'ın diyen sözüne üstürün. Birinci bilen diyen sözüne emme valli. Men Allah'ın kuludurun. Allah bana kitap verdi ve beni peygamber kıldı. Deyip aydiya. Yani Allah Teala'nın katında kaderleri yazıldığı ve şol yerde İsa aleyhisselam'ın gelecekti. Ve kitap verilecekti, yani İncil verilecekti, ve son ulanan son peygamber bolacaktı, peygamber verilecekti, peygamberlik verilecekti, neyme yazılığı. Ve Allah Teala'nın kudretuyla, mucizesiyle İsa aleyhisselam inta kunnoğda vakti, çağıcık vakti neyme, gurlap, men Allah'ın kuludur ya, göya şol Hristiyanlara, yani İsa aleyhisselam Allah'ın oğlu ya, şuna menleşti, batıl ve yanlış küfrü inançları yön koyanlara cevap veriyor, men Allah'ın kulu, men bir peygamber deyip aydiya.
Dimek musulman doğanlar İsa aleyhisselam özünden öňki geçen ähli peýgamberler ýaly insanları tawhide, yani bir Allah'a şärik goşman, ýeki Allah'a sığınmaga, ýeki Allah'a ibadet etmäge çagyrypdyr. Ve ýene de musulman doğanlar İsa aleyhisselam özünden soňra geljek kıyamet peýgamberi, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in geljekdigini buşlap gitdi. Kur'an-ı Kerim'de İsa aleyhisselam'ın şeýle diýeni haber berilýär. وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. Meryem oğlu İsa aleyhisselam şeýle diýdi diýe. Ey İsrail oğulları, men size menden uğradylan Tewraty tasdiqlaýjy we menden soňra geljek Ahmet atly peýgamber buşlaýjy Allahyň ilçisidir. Näme diýipdir İsa aleyhisselam ol Yahudilara, ol İsrail oğullaryna? Men siziň eliňizdäki size berilen, menden size berilen Tevrat kitabı we Musa aleyhisselam'ın üstülen size uğradylan. Men şol Tevratyň tasdiqlaýjysy we menden soňra geljek Ahmet atly peýgamberiň buşlaýjysy diýe. Ahmet peýgamberimiziň ýene bir ady Ahmet. Şoň buşlaýjysydyr niýe? Haçan İsa aleyhisselam olara açyk aýdyň mucizeler getirenne, olar näme diýdiler? Bu açaçan jadugoýlukdyr diýdiler. Töhmet atdylar. Hemişe ta şol günlerden şu günlere çenni hakkı kabul etmeyen adamların birinci edýän işler näme bolupdyr musulmanlar? Hakkı aýdýan adamlara töhmet atmak bolupdyr. Isla kapırlar bolsun, isla bid'atçylar bolsun, hemmesiniň gylar häsiýeti bir. Kapırlarym näme kabul etmejek bolsa töhmet atyp başlarlar, näýan kılan terörist ýa ýene bir zat işler ýalak. Şunu konu bid'atçylarym öz batyllaryny düşünürip bilmese näme dip başlarlar? Ähli sünnede töhmet atyp başlarlar, Wahhabist der ýa ýene bir zat der. Başga çünki ellerine delil ýok-da, delili bar adamyň töhmeti näme mätäçligi bar. Sen şule diýäniň tersi ýoksa ýok, meňe diýäniň delili bar. Kur'an sünnetten, sahabadan, dört mezhepden diýer. Emma delili bolmanlyk üçin näme etmeli bolýar? Ýanky dogry ýoldan azyny adamlar ýalyp töhmet etmeli bolýar. Şol kafir bolsun, bid'atçy bolsun, şol dünýä gurulan bar gylyklar şol. Töhmet etmek haka edýän adamlara. Bu bular hem näme İsa aleyhisselama töhmet atyp näme diýdiler? Hada sihrun mubin. Bu açaçan jadugoýluk diýdiler. Mucizeler görkezip haka edip beýan edip başlandy. Diýmek, ey ýoldan azan hristiýanlar we şolaryň şahalary we akymlary İsa aleyhisselam ahiret peýgamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in geljekdigini buşlap we tasdiq edip şoňa çagyrypdyr. Biz musulmanlar hristiýanlara we şolara degişli ähli akymlara şunu diýäs. Eger çyndanam İsa aleyhisselam'ın ýoluny eýerjiler bolsaňyz, eger çyndanam İsa aleyhisselam'y gowwarýan bolsaňyz, eger çyndanam Meryem enäni gowwarýan bolsaňyz, eger çyndanam iman etmek isleýän bolsaňyz, onda gelin İsa peýgamberiň çagyran zadyna gelin. Yani bir Allah'a iman edin, bir Allah'a ibadet edin, şirk koşmaň we Allah'ın peýgamberini ilahleşdirmeň we Allah'a we peýgambere töhmet atmaň. Biz näme musulmanlar şul kişilere şunu diýäs. We ýene diýäs, gelin İsa aleyhisselam'ın buşlap giden ahiret peýgamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ýoluna gelin. Gelin ahirki peýgambere uğradylan ve şu wagta çenni ütkemedik ve kıyamete çenni ütgemejek Allah'ın ahirki kitaby Kur'an-ı Kerim'e gelin, şoňa iman edin. Eger gelmeseňiz, ey hristiýanlar we şolaryň akymlary we şahalary, eger gelmeseňiz şu hak ýola, eger de gelmeseňiz siz ahirette ziyan görenlerden bolarsyňyz. Ve ahirette siz İsa aleyhisselam'ın peýgamberiň tarapynda däl, İsa peýgambere aleyhisselamy töhmet atanlaryň we ýalançylaryň tarapynda bolarsyňyz. İsa aleyhisselam'ın buşlan ahiret peýgamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem siz barada näme diýdi? Dinlen, gulak asyn. Sahih Muslim
Hadis kitabında gelen sahih hadisinde Peygamberimiz diye "Vellezî nefsu Muhammedin biyedihi la yesma'u bi ahadun min hâzihil ümmeti Yahudiyyun ve la Nasraniyyun thumme yemutu ve lem yu'min billezî ursiltu bih illa kâne min ashabin nar." Canım eline bolana kasam ediyarın. Yani Allah'a kasam ediyarın. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kasam içip aydiya. Bu sözlerini Peygamberimiz kasam içip 3 kez qaytalavaydır eken. Canım eline bolana kasam ediyarın. Bu cemaattan, bu halktan Yahudi bolsun, Hristiyan bolsun, tapawudu yok. Meni eşidip sonra bana uğradılana, yani Kur'an'a ve sünnete iman etmen ölse dine dowdakilerden bolar diye. Yani gelecekte bizim sözlerimizi şu sektalara ve ters akımdan tesirine düşen kişiler eşitse ene biz size yetirdik. Haberiniz olsun. İsa aleyhisselamın buğuşlan peygamberi, ahiret peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem siz barada näme dedi? Gelin İbrahim'in, İsmail'in, İshak'ın ve Nuh'un ve Musa'nın ve İsa'nın ahli peygamberlerin dini olan İslam'a gelin. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Al-İmran suresi, Kur'an-ı Kerim'in 3. suresi 19. ayetinde "İnned dîne indallâhil İslam." Allah Teala'nın katında yeketek hak din İslam'dır diye. Yine de Al-İmran suresinin 85. ayetinde Allah Teala diye وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلُ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Kim de kim İslam'dan başka dine eğerse onun ol din asla kabul edilmez ve ahirette ol kişi ziyana qalanlardan bolar diye. Subhanakallahumma ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk.